Paýtagtyň Posyolka raýonundan geçen Gribayedow köçesiniň ugurundaky bu synnaýan bölüňiz awtobus gatnawynyň ýygylygy boýunça soňky bir ýylda hut ullakan prospekti ýatladýar. Bu köçe üçin adaty bolmadyk transport akymy, şol sanda uly ýük ulaglarynyň kerweni uzyny gün izi üzülmän soň joşup akyp ýatan derýany ýatladýar. Paýtagtyň etegindäki bu dar köçäniň soňky bir ýylda janlanmagyna bedew ýaşaýyş massiwina barýan köprüniň ýumrulyp täzeden gurulyp başlanmagy sebäp boldy. Alnyp barylýan guruluşlar sebäpli şol köprüniň üstünden geçen Katowski ýa-da häzirki Baba Annanow köçesiniň ýapylmagy netijesinde Gribayedow köçesiniň 14-nji orta mektebiniň öňündäki bu synnaýan bölüňiz aýlaw ýol höküminde peýdalanylýar. Sol bir wagtda ulug gatnawy görnütin artdy. Bu ýollarda mektep okuwçylarynyň goragy üçin döredilen ýol howpsuzlyk şertleriniň ýeterlik däldigini görse bolýar. Bu ýerde çağalaryň ýoly kesip geçýändigini görkezýän diňe belgi bar diýäýmeseň svetofor welin goýulmandyr. Hatda piýada geçilgäni aňlaýan alawedir zebra çyzyklary hem çekilmändir. Bu görnüşlerde okuwçylaryň ulaglaryň akymynyň arasyndan ylgap ýoly kesip geçýän pursatlaryny hem görse bolýar. Mektep okuwçylarynyň ýol howpsuzlyk şertleri bilen birlikde alnyp barylýan guruluş işleriniň ýerli ýaşaýjylaryň durmuşyna hem oňoýsuz täsir etirýändigini nykdalýar. Etrawyň ýaşaýjylarynyň ensemesi bilen söhbetdeş bolan habarçymyz Murat Gurban guruluş sebäpli turýan tozanyň gowy galmagynyň ýerli ýylaty bimaza edýändigine aýdýar. Köçäniň bu bölüminde awtobus gatnawynyň köpelmegi bilen laýtada ýük awtobuslarnyň gatnawynyň köpelmegi zerarly köçe döwülip onda çukurjuklar emele geldi. Şol sebäpden dergelek awtobuslar bu ýerden geçenlerinde asmana tozan galýar. Şol tozan ýerli ýaşaýjylaryň öýlerine barýar. Köçäniň gyrasynda ýaşaýan käbir ýaşaýjylar şol tozan galmalygy üçin köçäni suwlaýarlar, emma bu da netije bermeýär. Ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä kiri ulandan soň eşikleri daşlarda hem serp bolmaýar. Bundan başga da awtobus gatnawynyň köpelmegi bilen gije günleri bu ýer gowy galmagan. Geçen bedew bayramynda başda agzalan köprüniň bir bölüginiň açylandygyna garamazdan Gribayedow köçesiniň bu ýerinden gatnaýan awtobuslarlaryň sany o diýen azalanok. Türk guruluş kampaniýasy tarapyndan alnyp barylýan bu köprüniň guruluşyny şu ýylyň oktyabr aýynda tamamlamak gözüňde tutulýar.